Türkmenistanda resmi namasyz ulag sürmek üçin jerimeler ýokarlandy. Möhleti geçen sürjülük şahadatnamasy üçin täze çäreler girdildi. Ulagy sürjülük şahadatnamasy ýa-da ynanç haty bolmadan dolandyrmak üçin jerime binýatlyk mukdaryň 50 manatdan 100 manat hasabyna ýokarlanyrly. Ulagy dolandyrmaga hukuk berýän ynanç haty sürmek. Şeýle hem ulagy dolandyrmagy şeýle ynanç haty bolmadyk adama bermek üçin öňkü kesitlenen jerime 200 manatdan 300 manada çenli. Sürjülük hukugy bolmadyk ýa-da çäklenirilen ýagdaýda bolan adamyň ulag dolandyrmak üçin jerime 500 manatdan 800 manada çenli. Şeýle adama ulag dolandyrmagyny ynanmak üçin jerime 400 manatdan 600 manada çenli görnüşde artdyrly. Madda täze 5-nji bölek bilen doldurly. Onu ilkinji gezek möhleti geçen sürjülük şahadatnamasy ýa-da wagtlaýyn ruhsatnama bilen ulag dolandyrmak aýratyn hukuk bozulma hökmüni görkezilýär. Şeýle ýagdaýda 3-den 5 binýatlyk mukdara çenli jerime göz öňünde tutulýar. Bu hem jerimäniň 300 manatdan 500 manada çenli ýokarlananyny görkezýär. Täzeliklerin ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde. Türkmen portaly bizden daşlaşma.